Türkmenistan aviakompaniyasının Moskva uçar gatnawlary ýatyrylan soň Orsiýanyň aviakompaniyasının biletleriniň bahalary ýokurlandy. S7 aviakompaniyasının uçurlary häzir Aşgabatdan Moskwa göni barmagy ýeketäk mümkinçilik berýär. Türkmenistan howa ýollarynyň uçurlary bolsa şu aýyň başyndan bäri diňe gadyna gatnaýar. S7 aviakompaniyasının Aşgabat Moskva uçar gatnawlarynyň biletleri indi $700 başlanýar. Habarçylaryň sözlerine görä Rus aviakompaniyasy Moskva uçar gatnatmakda ýeketäk bolan soň onuň biletleriniň narhy soňky hepdelerde 30% çemeti ýokurlanypdyr. Moskwa gatnawlary ýatyrylan soň S7 bahalary gyssagly ýokurlanyrdy. Bir tarapy biletleriň wagty olaryň senesine bagylykda $500-den $600 aralygyna bolan bolsa, indi olaryň wagty $700-den $800 aralygyna. Diýip Aşgabatdaky habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä biletleri $1 satyn alyp bolýar. Azatlyk radiosy S7 aviakompaniyasynyn wekillerinden maglumat alyp bilmedi. Şu aýyň başynda Türkmenistan howa ýollary Moskwanyň howa zonasyndaky howa ýagdaýy şeýle hem uçuş howpsuzlygyny üçin etmek boýunça töwekkülçiligi berilen baha esasynda 1 awgustdan Moskwa uçar gatnawlaryny ýatyrýanlygyny eglan edipdi. Bu Orsiýanyň paýtagtynda pilotsuz uçurlaryň eden hüjümleriniň ýa-da gabat gelipdi. Şonda bir näçe güniň dowamında Moskwa pilotsuz uçurlar tarapyndan 2 ýa-da hüjüm edilip Moskwa City Business merkeziniň diňlerine zeper ýetipdi. Şondan beri Türkmenistan aviakompaniyasy Orsiýada edýän uçar gatnawlaryny Aşgabat gadan Aşgabat ugry boýunça amalaşdyrýar. Indi Türkmen aviakompaniyasynın uçurlary bilen Aşgabatdan Moskwa barmak üçin gadanyň üstünden geçmeli. Habarçylaryň maglumatlaryna görä Türkmen aviakompaniyasy uçar gatnawlaryny Tatarstanyň paýtagtyna geçiren soň gadandan Moskwa gatnaýan Rus uçurlaryna isleg artypdyr. Bu biletleriň bahasyna da täsir edipdir. Habarçy Orsiýanyň gadandan Moskwa we Moskwadan gadana gatnaýan uçurlarynyň bahasy 10.000 rubldan 25.000 rubl çenli ýokurlananlygyny aýdýar. Uçarly gatnawyň alternatiwasy ýerüstü transport bolup, hususan da awtobusly gadandan Moskwa barmak üçin ýol 14 sagada çeker. Orsiýa türkmen raýatlarynyň okumak, pul gazanmak we saglygyny bejertmek üçin iň köp saýlaýan ýurtlarynyň biridir. Uçar gatnaw üçin uğurlaryň çäkli bolmagy seýahatyň wagtyny we bahasyny epesli ýokurlandyrýar. Aşgabatdaky bir çeşme ýolagçylaryň bar bolan uçuşlarynyň çäkli sanawyna esaslanyp öz ýoluny kynlyk bilen planlaşdyrmaly bolýanlygyny belledi we uçar baglanşyklarynyň hem bahalarynyň köplenç amatly däldigini aýtdy. Aşgabatdan İstanbul'a uçsoň reýslerin gabat gelýän wagtyna garaşmak üçin 14 sagatyň gidýäri. Almaty we Ýzyňa gaýdyp gelmek üçin uly çykdajy etmeli bolýar. Tas 1,5 miň euro gidýäri. Diýip Aşgabatly çeşme gurrun berdi. Türkmenistanda howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusdan aşan we gijelerine 30 gradusa ýetýän mahaly ýylatyň elektrik üpçünçiligindäki problemalar ýitileşýär. Aşgabatda elektrik togy ýygyderli kesilýär. Häkimetler köp patly jaýlara gedekli tok bermek arkaly elektrik üpçünçiligindäki problemany çözmäge we ýylaty köşeşdirmäge çalışýarlar. Anamal ıssyda Aşgabatyň köp gatly jaýlaryna elektrik üpçünçiligi kuş tahtasynyň tertibinde berilýär. Meselem, köp gatly jaýlaryň birine ýa-da bir näçesine 3 sagatlap tok berilmese, ýaşaýjylaryň uly nägilliginden soň bu jaýlara tok berilýär. Ýöne bu jaýlara tok berilmeginiň ýa-da olaryň gapdalyndaky goňsy jaýlaryň togy üçýär. Gije bir jaýyň togy üstü, onuň gapdalyndaky jaýyň togy destine ýalpyldap ýanýar. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy 9 awgustda maglumat berdi. Soňky bir näçe gün bäri hususan da gijelerine dowam edýän bu problemalar paýtagtlaryň köpüsinde nägililik döredýär. Olar anamal ıssyda beton jaýlaryň we meýdançalaryň gündizlerine gyzyp, onuň horunyň gije ýarymda hem öçmeýändigini aýdýarlar. Köp edara kärhanalarda hem elektrigiň ýokdugy sebäpli joklama ıssyda kondisionersiz işlemeli bolýan ýaşaýjylar öýlerine gelenden soňra da diňjalman ejir çekmeli bolýar. Ýaşaýjylaryň käbirleri elektrik üpçünçiligi dikeldilýänçe daşarda gedelençe edip käbirleri platensiýalary öýläp salkynlamaga çalışýar diýip Aşgabatly bir ýaşaýjy aýtdy. Häkimetler köp gatly jaýlara gedekli elektrik bermek arkaly problemanyň ulay ýazmagynyň öňüni almaga çalışýan mahaly bökdünçlüğün sebäpleri barada ýylata açaçan maglumat bermeýärler. Olar problemanyň näçe wagt dowam etjekdigi barada hem hiç zat aýtmaýarlar. Ýöne yerli elektrik
hünärmenleriniň bir näçesiniň aýtmagyna görä paýtagtyň elektrik üçünçligindäki bökdönçlükleri Abadan şäherindäki Büzmeýin döwlet elektrik stansiýasynyň dolu kuwatynda işledilmezligi sebäp bolýar. Stansiýa yarım kuwatynda işledilýär. Ykdysady kynçylyklar we mali teristesiniň ýoklugy sebäpli stansiýanyň Amerikada öndürilen turbinalary üçin ähtiýaçlyk saýlary satyn alynmaýar. Şol sebäpli stansiýanyň elektrik energiýa önümçiliginiň derejesi pes. Dip hünärmen belledi. Azatlyk baýdylanlar barada Türkmenistanyň energetika ministrliginden agdalyan elektrik stansiýasyndan we Aşgabatyň elektrik edarasyndan maglumat alyp bilmedi. Ýurduň energetika ministrliginiň maglumatyna görä, Büzmeýin döwlet elektrik stansiýasynda 2 sany gaz turbina desgasy hereket edýär. Stansiýanyň çäklerinde açyk paýlaýjy guruluş hem guruldy. Bu bolsa Aşgabat şäheriniň elektrik üçünçligini epesli gowlandyrmaga mümkinçilik berdi diýilip maglumatda bellenilýär. Energiýa serişdelerine baý Türkmenistanyň ilaty elektrik energiýasynyň kadasyz üçünçligi bilen ýyllar boyu ýüzbeýiz bolup gelýär. Türkmenistanyň ýurda getirilmäge degişli spirtli önümleriň gosmaça salgydyny artdyrmagynyň ýygy bilen sowda tekçilerinde has gymmatlanda sarı ýurtla araklaryň we çakyrlaryň görnüşleri hem azaldy. Muňa garamazdan agyr ykdysady krizisiň arasynda alkogol içkileri dukanlarda iň geçkinli haritlaryň hatarynda galýar. Ýöne raýatlaryň aradaky baha tapawudy sebäpli has köp ýykyn edip baslan yerli alkogol önümleriniň hiliniň yaramazdygy bellenilýär. Geçen ýylyň noýabrynda salgytlar hakyndaky kanuny girdilen ütgetmelere laýyklykda Türkmenistanyň çägine getirilýän alkogol önümleri üçin salynýan gosmaça tölegler tas 15%, ýagny 53%dan 61%-a çeline artdyryldy. Lewawyň dolandyryş merkezi Türkmenabadyň dukanlarynda häzir esasan diňe yerli araklar satylýar. Daşary ýurt içkileriniň arasynda diňe Russiýanyň we Belarusyň önümleri bar. Olaryň 0,5 litrlik bir çüşesi 100-120 manat aralygynda satylýar. Emma adamlaryň köpüsiniň muňa puly ýok. Şol sebäpli raýatlar ortaça 30 manatdan satylýan yerli araklary satyn alýarlar. Dip yerli ýasyjylaryň biri 10 awgustda gurrun berdi. Ol yerli araklaryň onurça görnüşiniň dagy satywda bardygyny, emma olaryň hiliniň daşary ýurt içkilerinden has yaramazdygyny sözüne goşdy. Yerli araklaryň çüşesi ady bir-birinden tapawutly bolsa da içiniň düzümü şol bir zat. Onuň tagymy gata ajymtyk isli. Nahar başynda 100 gram içeningden 2 sagat soň erwet kelle agry başlanýar. Perigaryň isy ertesi hem uzaklygyň aňkap durýar. Hünärmenler muny aragyň önümçiliginde ulanylýan spirtiň hili bilen baglanşdyrýarlar. Dip söhbetdeşimiz belledi. Türkmenistanyň hökümeti alkogol önümleri boýunça import-eksport maglumatlaryny, seýlede spirtli içkileriň harçlanýy boýunça sanlary äskär etmeýär. Azatlyň munyň bilen bagly soraklaryny hem jogapsyz goýýar. Bizde Türkmenistandaky hakyky ýagdaýlar barada täze we ekskluziw habarlary täzelikleri hiç bir pätkelçiliksiz hem de senzurasyz okumak, tomaşa etmek we dinlemek üçin mobil goşumdyňyz barmy? Azatlyk radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşumdysy bar. Biziň goşumdyňyzy Azatlyk radiosy ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.